Özüňize zor kesel kabul etýän bolsaňyz, bul ejizlikden, daýalykdan däldir. Esas bular ýalakda üminçädi, pes we gan az adamlarda bolýanlar. Hem de howa mewsumynyň sowama bilen gyş mewsumyna ýetip gelme bilen köp adamlar özüne çap kesel kabul etmek bilen bolýanlar. Doğun kümensize gorkunca qarydym, Pakistanga 40 ýyl önüm bolar, üminçä çäýe melkem çaýyny orkadanlar. Bunu ular görenler bilýänler näme netijesi badygyny görýän bolsaňyz öz sertifikatçyga badan orijinal öz daptar. Görýän bolsaňyz bu çaýjaga bolup gitýän kaka 5 ýyldan awşan içişini diýýärler, kerul ýyldan awşan içmeli bolýansyňyz. Hem de damjalaýyn ýüzüňize para çykyýsyna demalmal bolýansyňyz şu jagaşaga adna. Bunu isteseňiz öz çaýyňyza, balyňyza galyp hem içip bilersiňiz. Galan düşünmeýän soraglaryňyza bizle habarlaşyp bilersiňiz. Bizle habarlaşmak üçin 61 32 09 78 dastapy hyzmaty, äşli aýtyba.